Hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 20-nji apreli hepdäňden pensiýa güni. Hoş geldiňiz Demokratiýa Watan Türkmenistan halk hereketiniň kanalyna. Şuňky temamyz sadaka borçly ýaşullar. Ýa-da waýanabäzny ýaly, ýani biziň ýaşullarymyz näçe märekelere sadaka borçly, märeke borçly adamlar ýaly gatnaýarlar. Ine şu arada biz gurulma eder. Şuňky meniň gepleşigimde hemişeki ýaly ine Serdar Berdimuhammedow we Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin sözi velosipedli Serdar'a bereliň. Şol olanam köplen çykyş edýär. Her wagt öz pikirini aýtjak bolýar, ol gynasap da aýdan kasamyndan aňyry geçip bilenok. Şonda da söz bereli, biz demokratiýa bolýar. Şoň üçin bizde azatlyk, pikirlere azatlyk, hereketlere azatlyk. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň velosipedli Serdar. Indi biz sözü Gurbanuly Berdimuhammedow bereliň. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanuly Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbaşyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlama bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkanda daýaly himmetdir. Eger durmuş meseleýe çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekilleri Aňarda ýani Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilersin. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady edersin. Sağ bolmaň Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly watandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly şu köpde ikinji gün, ýagny 18 aprelde Türkmenistanyň Izgant owasyna Gurbanuly arkada gyşkyl kezzap öz kakasy Mälik Gulyny we ejesi Oglabady hatyrlap agzaçar sadakatyny berdi. Ine şol ýerde sadaka bolmady. Izgant owasyna ul maskarçylyk boldy. Gelin men size video kadrarly görkezin, onsoň men size düşündirýän näme şu maskarçylyk bütün dünýäye ýarap Türkmenistan halkyny, Türkmenistan döwletini ýene de awreny dökýär. Gelin şu video seyrediň. Men şu bir parça video görkezin size. Şol gepleşikden ine üns beriň watandaşlar. Assalamu aleykum hormatly adamlar. Garaşdas, wagty tarapy ýurdumyzda täzelikler we habarlarly tanyşdyrýan Watan habarlar 70-de başlaýar. Şuň Izgant owasyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahaty başlary Gurbanuly Berdimuhammedow kyblasy we mehriban käbesi
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow atasy Mälik Ulagany, edid enesi Oglabat ejany hatırlap belliwin agdaçar sadakasyny nerdiler. Hacı arkadağımız kıblası ve mihriban kâbeti. Arkadağı hacı sevdarımız atası Mälik Ulagany, enesi Oglabat ejany hatırlap azgın dobasyny belliwin agdaçar sadakasyny berdiler. Kahraman arkadağımız sadaka gatnaşýanlara pile hormat edip gelenekler üçin taňry elkasyny aýtdy. Bugün azgan dobasynaky Avlişan Üwliýasyna gelip ziyaret etdik. Kıblam Mälik Ulagan, mehriban käbem Oglabat ejen aram tapan yerlerine barıp, olaryň ruhuna aýat okuduk. Yatan yerleriniň ýagty, jaýlarynyň cennet bolmagyny dileg etdik. Edilen dilegler, okulan aýatlar büyük bir barın dergäkinde kabul bolsun diýip hacı arkadağımda aýtdy. Hacı arkadağımız ýene-de bir gedek agdaçar sadakasyna gatnaşýanlaryň hemmesine minnetdarlyk bildirdi. Soňra Türkmenistanyň müftisi keberek çykyp, öten geçen ata-babalarymyzyň hudusanna Mälik Ulaganyň we Oglabat ejanyň ýatan yerleriniň ýagty, jaýlarynyň cennet bolmagyny dileg etdi. Keberek çykylandan soňra agdaçar sadakasyna gatnaşylara nahar çekildi. Nahardan soň aýet tüwür okulyp, hacı arkadağymyň hem-de arkadagy hacı serdarymyň beren agdaçar sadakasynyň Allah Taalanyň dergäkinde kabul bolmagy dileg edildi. Hacı arkadağymyň atyrly ýürelgelerine laýyklykda her ýylyň Guraba aýyna agdaçar sadakasyny bermek desuri arkadagy hacı serdarymyň tagallasy bilen üstünlikli dowam edýär. Munyň özi hacı arkadağymyň we arkadagy hacı serdarymyň asyrlar aşyp gelýän milli gymmatlyklaryň häzirki zamanyň ruhuna kybap derejede dowam etmegine aýratyn ähmet berýänliklerini aňladýar. Munyň özi ýaşy desturlaryň ähmetini artdyryp, onuň many mazmunyny baýlaşdyrýar. Hacı arkadağymyz bütün geçenlerimiz baradaky ýagşy ýatlamaly. Hormatly watandaşlar, men häzir durdum ýörüýte, ine kadry siz görýärli. Bizim häzirki gepleşigimizde ine meniň bilen Nurcan geldi. Nurcan, hoş geldiniz. Salam vatandaşlar. Salam Murat Kulişoviç. Salam. Ine ünsüyorum. Vatandaşlar. Arkadağı Serdar, Hacar Kadağlı Serdar, Hacar Kadağ yani arkadağı Serdari, çumur hormatlanýan gahryman Hacar Kadağlı Serdarlar, Kadağlı Harkadağ dilimde öp bolýar. Bular bütün dünýäni diňe güldüren ok, Türkmen halkyna güldürýärler. Size de sadakalaryňyza şu ýaly adamlar gelýär, bir halatly, yani bir renkli halatly üýüşüp gelýärler şu ýaly. Bu tarapynda aýal maşgaly da bar. Bir ýanky kelletine atan gynajy ýanky bir şekilli. Size de gelýär şu ýaly. Menim köp sadaka etdim Türkmenistanda. Maňa ýerenok şu ýaly. Adamlar dürlü eşikli gelýär, dürlü ýagdaýda işden, okuwdan, ýene birlerden gelýär. Ýöne şu ýaly stroýa düşüp ýanky bir eşik geýip ýygyna gelýär, gelen oklar. Onda bu agdaçar bolmaýar. Bu kabinet ministrdaky, meclisdaky spektaklyň ýene bir görnüşi bolýar. Sadakanam, dinam şeýtler şu haramda. İksany çumur hormatlayan gahryman däl arkadagy serdarly arkadagy ya ters tarapy arkadagy serdar arkadagy ogully serdar ay dilimde öňe bolýar. Bir näýe edinler. Ine şu ýaly sadakalar edip iň bir maskara zady. Şunu bütün dünya görkezýärler. Ol ýadyňyzda bolsa Demiral Koreýada hemmesi stroýa durup ýanky bir eşikde nime diýerler. Bular hatda sadakada da şey diýerler. Maskaraçylyk dämi? Biz o şulardan gitmeli, demokratiýa gurmaly. Azat. Adam azat gelýär, göwnünden gelýär sadakaga, aýat kaldyrýar, tüýür kaldyrýar. Molla bilen ýanky aýtjagyny aýdýar, golýar, gurleşýär, kynlykda gidýär. Bular bolsa tragediýany görkezen kişi bolup, bizim pullarymyza sadaka geçirýär. Ünsüriň. Gurbanyň kezzap, bir köpüň soňa bizim pulumyza sadaka geçirýär. Bizim pulumyza şu adamlar ýygynýar. Bizim pulumyza meçitde ýanky ıdgam meçidine sadakalar berýär. Muň ne dini wa, ne wyjdany wa, ne munyň ýanky watançylygy wa. Gutoran kezzap. On kagaz barda biz geleriz. Ine hormatly vatandaşlar, sizin puluňyz nirä gidýär?
ine şu dağıtlara gidiyor. Ünsverim. Şu yerde oturun yaşlılar, gaygılı oturun yaşlılar, vayan abiyazını soruyor. Ine şuraya sadaka abiyazını yaşlılar. Maskara. Mene barmazdım. Buraya olsa. Ya barsam ödeşimde varardım. Buraya hemmesi bir halatı giyip o pionierler yali stroy durup ente kasamamaydılar şöyle. Utanman. Bolya ola kezzap utanın kezzap. Bu yaşlılara ne diyecek diysene? Vayına abiyazını, sadaka abiyazını yaşlılar. Utanan yok mu siz? İneler ama arasında. Siz hükümetin beren haladını giyip sadaka varıp özünüzü bir mektepdeki ýaly okuwçylar diýip rejimi gollap gürkezmek, yalançylyk gollap gürkezmek utançdaýmy size? Men şu zatlara düşünemok. Ine watandaşlar seýerdim, entek bul masgaraçylyk diýär, aňarda da köp masgaraçylyk bar. Nurçan siz näme pikir edýäňiz? Şu ýaly masgaraçylyklar diňe ýa-ni hökümet işinde däl, sadakalarda, mescitlerde, hemme ýerde masgaraçylyk. Olam bizim pulumuz edilýär. Men size garanti berýän, Gurbanyň Berdimuhammedow keza bir köpügün sowany geýýän eşiklerine çelli bizim pulumuz edýär. Hökümetiň pulu edýär. Polna biz bir şey nede. Doğru bellep geçtiňiz. Hemme dağıtı. Agdaçarny eden ok öz puluna. Şuraya haramdady. Doğru aýdýaňyz. Men odaldan hem diýip geçýärdim. Yaşlılar yani bir de görüldü olmalı. Bular olsa bizim yüz garası. Yani bolacak iş değil. Gemi diyeceğim, ben bilemok doğruyum açsam. Yine şuraya masgaraçylyk bolýa, haçanla bize toğra bereline siz Türkmenistan masgar edýäňiz. Oho, biz döwleti, halky, konstitusiýany gollap allygyna çykyş edýär. Watan döwlet şondan ibarat. Arkadağdan ibarat değil, arkadağın masgaraçylığından ibarat değil. Şoň üçin biz beýan edip şunu yatırjak bolýar. Sebebi her bir Türkmene degýär şu masgaraçylyk. Hormatly watandaşlar, ine bizim efirimizde köpden mer garaşylýan, dürüjlik işine edýän bizim ýazyjymyz, şahyrymyz, neşriýatçymyz Akbert Apara geldi. Hoş geldiňiz Akbert Apara. Sağ ol, salam hemmeňize. Salam Nurcan, salam Murat. Salam hormatly ýerleşler. Aýtlaşmaň birazjyk onun raşmyk giýjek alyp geldim sebebi. İş sebäpli bolýar-da men kim işi. Ýöne tehnik sebäplerden ýüze çykdy. Aýdaýyn, sebäpkän wagtdan beri bile çykmanlyk neme efire. Zoom'dan şo wagtyň içinde eýýäm käbir zatlar üýtgäpdir. Menden şol nemeni tasdiklamagy sorady. Parolu dady, şu açar söýdi dady. Şolam egledi. Gara gepime ýetgäsen hanny? Men gurundaşlyga goşuldum. Akbet Apara, ine ýalnys men kadrlary gözümde, ine ýene görüp şu ýerde ýaşullar, şol bir dony, şol bir renkli dony, ýa-ni şu ýerde gıýnaçly aýallar bolar, eneler bolar. Şol bir gıýnaçly, bular stroy ýaly, sadaka abyazyny ýaşullar şuraya gelip Gurbanyň patalaryny tokýarlar. Esasanam, iň esasy bu masgaraçylygyň finansiýowaniýasy bizim pulumuza gidýär. Ýagny döwletiň, ýa-ni TV baýlyklardan, bizim halkymyzyň baýlygyndan alınýan pullaryň eksportyndan, şo pullardan ine Gurbanyň sadakalaryny geçirýär. Bolýar şunu adamlar öz ýa-ni hökümete baryp, halk maslahatyna baryp maskara boluşlary, ol bir hökümet işi diýeli. Inni Allah'ın ýoluna sadakada, din tarapda, o ýerde ýa-ni baýlyk ýok, dinden başga, ýa-ni bizim dinimizden başga baýlyk ýok, bizim Muhammed Peýgamberimiz var, arkada hiç kim ýerde. Ine şonda da şoň öňünde bükülip, şular bir halatly gelip, ýa-ni bir gıýnaçly gelip, bir hatar bolup durlar. Men sadaka köp geçirdim Türkmenistanda. Buraya adamlar gelen ok bir donly. ýa bir renkli donly. Men käýere okul. Şu anda ne diýýär Murat? Diňe sen sadakaňa däl, umuman sadaka beýdip bir mendeş donu ekgelýän ýok, herkim öz öýündäki öz halal gazanjyndan buýurup tikdiren
biştiren doğunu ýetip gelýär, telpegini ýetip gelýär. Bulan hemmesi naşo dün gurrun edemede men diýdim, bular şu ömür wayanna bäzini diýip bir söz wagtda. Wayanna bäzini diýerdiler. Ýani şol harby gulluga gitmeli ýaşlara şol hökman şol gulluga edämeli şol borçy. Ana şolara sadaka bäzini diýen boljak-da, sadaka bäzini ýaşlar diýen boljak-da. Täbi bular görýärmi? Bular edil sallat. Bular bir Hudaýyň ýoluny tutup, oň ýoluna duran, hakyň ýoluna duran adamlar däller. Şu hökümet talap etdimi? Bular şol sadaka bäzini. Yani şu sadaka borçlu. Bular hemmeti edil sallat ýaly, şoň öňünden dikelip, yes diýip çest berip geçäýmeli. Bu gaty günäh iş. Aýlygans günäh iş. Şu adamlaryň bolup oturuşyny göreňdi, şu adamlaryň edişlerini göreňdi rejimiň. Gaty ýüregiňe aýaşlar. Täbi bulan hemmeti minni aksakkal gojalar, bularny ahiretiniň aladatyny etmeli. Bu dünýede men prezidentin ähil ýarantam kam diýip oň aladaty bilen ýaşamaly adamlar däl ahyryň bularny. Bulan hemmeti eýem türkmenler aýtmyşlaryň iki aýagyny göre sok oturan adamlar. Diňe ahiretini gaýbetmeli. Arasda ýaşap, ýyle güne bir dogruçylygyň, mertligiň, araslygyň görüllesi bolup ötmeli adamlar. Ýöne bulan düşün haly gaty aýlygans. Hudaý taklasyn. Bular ýalak bolup ötmekden, bular ýalak bolup halkyň öňüne ýigrenji bolup ötüp gitmekden, bu dünýäden hem Allahyň öňünde bir günäh iş etmekden bolgusyz berimsiz beglere, çykymsyz baýlara, namart han beglere gulluk edip beýdip ötüp gitmekden musulman bennetini öýe saklasyn. Hemmesini beýleki dinlen adamlaryny. Doğru. Ine apeta para Türkmenistan'ı ine şurayal adamlar maskar ediyor. Teya şu kadrlar bütün dünya yaraya. Vatan programında YouTube'da dur. Adamlar görüyor. Onun dışından Türkmenistan içinde bir topar ilçihanları var. İlçihanları, ekspertler. Onu analiz edip öyle yankı Daşişar ministerliklerine, hükümetlerine daklat ediyorlar. Ne mutlu geçiyor. Unutmuyorum, demokratiyada yaşayan, demokratiyada bakılan, erki bakılan adam gelip ilçihanın başlığı olsa Türkmenistan'ın mesela için Angliya olsun, Fransa olsun, Germaniya olsun, bu realdatları olur ön asırlar boyu geçtirir. Derru tankide, derru yazıyalar da yine şurayalı ekspertini yani fikirler Avrupa'da, Amerika'da dargaya. Resmi taraftan dargaya. O zaman kim Türkmenistan'ı maskar ediyor? Akbil tapar Murat Gurbanov ya Nurcan mı? Yok. Biz dine vatanı övmek bilen, vatanı goğulamak bilen, halka goğulu vermek bilen, halkı yani motivasiya vermek bilen, toprağımızı, konstitutsiyamızı goğurmak bilen. Toprağımızı goğulacak oluptu Gurbanov. Şonun goğulacak olup çıkışı var ne diye. Konstitusiyanı goğulacak olup çıkışı var ne diye. Yine şurayalı yaşlılar, yaşlı der yalan der. Yaş çağacıklar, ak sakkallı yaş çağacıklar sadaka abязаны diýemeden şulara. Hakiki şu wayanna abязаны diýen ýaly sadaka abязаны, sadaka borçly edilen ne bular? Barmaly şoň öňünden hana yaranjaglyk edip, epilip bükülüp şoň şu taýdan bir garynlaryny doýurup, ýyle de ýigrenji bolup, öýe ahiretini bulaşdyryp gitjek adamlar da bular. Gaty haýpyn gelýär bular bolup ýörşüne. İň bir erwet zady şul hemme spektakl bizim pulumyza edilýär. Bizden soraman. Halkyň hawa İň bir gülkünç zady şu spektakl bizim üçin edilýär. Bizim pulumyza ýöne bizden soraman. Ine şoň ülküm gelýär men. Näil biz şu derejege geldik? Näil biz şu derecede, şu yalançı derecede, yalan prezident, yalan saýlawlar, yalan ýa-ni pakazateller, yalan konvertasiýa, yalan durmuş, yalan arkada, yalan arkadağı alabaylı arkadağı serdar, yalan arkadağı serdarın arkadağı, yalan zatların içinde biz näçe yaşamadyk? Apyda para. Indi bez etmeliler ama. Bu ýöne birinji maskaraçylyk. Indi Nurcan sizin aýtjak zadyňyz barmy şu aýda? Şu birinji maskaraçylyk barmy? Yani maskaraçylyk näme? Bular adamlary çürkäp öwrentirler.
Yani indi saýaranoklar, ýygnak näme ýa-da bu adamlara vefat edenne gelip şo taýda sadaka berilen ýeri hemme zady çalışdyrdylar. Bularyň bir stoýdatlary ýok diýip düşünýän. Adamlary çürkäp, adamlaryň insonky puluna çenne alyp şinýaly sadakalar berýärler. Bir de Abizalov getýärler. Öýüňizde de oturuň, nämemişin ejesi vefat etdi, şoň üçin okaň diýip. Yani bu hiç bir zada sığjak zat däl bu. Yani her günden bir maskaraçylyk bilen duşýas biz. Doğru. Neme de artistçilik de bir aşılara gelişen ok, asla gelişen ok, bir sakkarlarının ağı gözünün ağı bilen dengleşen adamlara gelişecek bir namartlık değil. Adamlar bir innisi hana bege yarancanlık etmeyen aladasını etmeyen, gayrat edin ahiretini bir atlan, bu bol oturuşumuz gataylıgançlık, gatervetlik. Onun murat, ine şutayda şunini oradan am son kuni bir Ramazan ayının orada ayının sonlanyan günü şutayda bir erbedirvet söýünçler ýazýarlarda. Kime şon diýenim ordalar gayrat edip şolary aýra görýüm. Şol erbet söýünçlerini ýalňyş proat çykardyňam näme öňe. Adamlar etçe kaýşymyz. Siz şol hatta Gurbanula da şol ýaşullara da erbet zatlar söýünmän. Aýş söýünmän diňe öz pikiriňizi aýdyn. Näçe ýetip pikir bolsa da pikiriňizi aýdyn. Bu plan edeýinden gurrun bolmaz. Ol diňe akmak adamlaryň diýjek zady. Gayrat edin. Bular ýaly aýratynyň bir orada aýynyň son kununa bir mukaddes aýyň son kununa jemlenýän güni beýle zatlary paýyş sözleri aldyňda alma. Biz medeniyetli yiti ve yankı uğurlu uğraşýar. Şoň üçin gayrat edin, sözleriňizi, paýyş sözleriňizi yazmaň, pikirleriňizi ýazmaň. Biz pikirleriňizi goýup bilerdi. Indi gelin ikinji masalaçyly seýdeliň. Şol ikinji masalaçyly başlamak hak men size bir zat okap bereyim. Ine üns berin. Melikuli Berdimuhammedow var. Şun biografiýasyny seýdeliň. Şol adam 1932-nji ýylda dogulun, 12-nji awgustda. 1982-nji ýylda öz ýa-ni iş ýoluny tamam eden, ýa-ni pensiýa çykan. Ünsörüm, Sovet Soýuzy wagty ýaşak geçen adam. Indi şonu tasdiklamak üçin men size okap berin. Şu Wikipedia'da ýazyl ofitsialny resmi taýdym. Трудовую деятельность начал в молодежном организации Göktepinskого района педагогом начальных классов села Баваров. Баваров'da yani başlangıç klasının muallim olup başlagan. Служил в воинской части Министерства внутренних дел командиром взвода, инструктором по политической работе с личным составом. Окончил Туркменский государственный университет по специальности историк, тарихчи, а также вечернее отделение общественно-политического университета и высшее военное командное училище МВД СССР. Bu adam высшее политическое окуу турuna o yerde ateist olmalı. Arjanikizde de öylem orsetde. Akılda para tasdiklar. Akılda para tasdiklar şani. 100% ateist olmadan okullarda 100% ateist olmadan olmayan. Ünlü şunu adam 82-nji ýylda Intek Sovet Soýuzy dağamaka, on gurrunlary ýokka, hemme eden ýa-ni işini, ýa-ni zähmet işini gutordy. Ateist bolup. Ünlü ateist bolup. Ine men dowam edeýin. Окончил государственный университет по специальности вечернее отделение общественно-политического движения выше МВД, обучался на курсах повышения квалификации в Рязанской школе усовершенствования начальствующего состава. Так? 7 раз удостаивался государственных наград, был награжден нагрудным знаком за отличие службы и во внутренних войсках. Атеист болдугу şu, 7 gerek tasdiklandı şu атеист болдугу. Инне, неотъемлемой частью культа личности Гурбангулы Бердымухамедова является культ семьи Бердымухамедов, деда и отца. Şol diktatorluğun kultunu koymak için şol dine Gurbangulylar şol kakatı ve onun atası ve oğlu şu maşgalası bolýar. Haçanla biz Gurbangulyň diktator diýsek, dine özü giren ok. Atasam, oğlam, özem. Bular maşgala diktaturasy.
2012 yılda Ашхабад военной части номер 1001 было присвоено имя Мәлікқұлы Бердімұхамедова. 2012 yılda Berdimuhamedov prezident bolonuna öz qaqasını kult yasamak için MVD'nin 10.01 yani çastına öz qaqasının adını koyuyor. Ünsverin 12 yılda inte halk yatıp diyor, inte diktaturu inni başladı, qaqasından başladı şu. Так, там был воссоздан рабочий кабинет Бердимухамедова и открыт музей его честь. Öz qaqasına şöyle iş kabinetini kuruluyor ve şöyle muzey ediyor. Eyyam 12 yılda. Ünsverin. Кроме того, в селе Ызган Дворцу культуры было присвоено имя Мәлікқұлы Бердімұхамедова. Yani Ызгандагы medeniyet öýüne Мәлікқұлын adını koyupdyr. Перед Дворцом культуры установлен пожизненный памятник, şoňa ýanky şekil koyupdyr. Qaqasyň şekilini. Komünist, ateist, bütün ömrünü Sovet Soýuzy üçin adam satyp ýören adama ýanky MVD'nin adyny berýär we Ызганdaky mescidiň medeniyet öýüniň adyny berýär we şo ýerde şoň şekilini goýýar. В 2014 году был удостоен пожизненный бюст на территории комплекса зданий воинской части МВД номер 1001. Yani şu yerde de воинский часть 10.01'ın öňüne de şoň ýanky şekilini goýýar. Скончался в 2021 году. Inni ünsverin. Inni men size video görkezýin. Gow diňler. Maşygy gahraman arkadamyň hemde hormatly prezidentimiň arkadaly ferdarymyň atlaryny alkyş we hoşarlyk dilleri aýdylym. Şuň Türkmenistan Içeri işler ministrliginiň Mälikquli Berdimuhamedov adyny 10.01 harby bölümini watanyň wepalygly içeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälikquli Berdimuhamedowyň mysgalyk ömür ýoluna başlanyň dowamdyr pederler ýoly ady bilen dawaralmasy geçirildi. Oňa ýurdy Afiyet bra. Nusxoluk ömür yolunu eşittiniz değil mi? Eşitdim. Ýöne bu taýda bir zat bar mura. Egerde dogruçul şoň ömür ýolunu beýan etjek bolsalar, inni şo Mälikquli Berdimuhamedov türme düşýär. Paralyp şol aýallar türmesiniň naçalny bolýar-da ol. Aýallar türmesiniň naçalny bolanyna şol görgüli aýallar bar türme düşen. Olaň hakykatdan bir düzgünü bolup düşenlerim bar. Ýöne bir ýalňyşlyk bilen türme basylanlar bar. Onun şol aýallary nime diýilýär-da, o atlar şol Sowet döwründe svidaniýa diýerler-da, ýani görüşdirmek, öz howsarlar bilen görüşdirmek. Şol aýal gyýlary howsarlar bilen görüşdirjek bolanlaryna şoň görüşmek haky bar-da. 3 aýdan mi bilmedim, şoň ýaly bir kadasy bar-da, görüşdirmek ýanky türmede ýatan aýal adamyny öz äri bilen ya bolmasa äri ýok bolsa durmuşa çykmadyk bolsa inatasy bilen ondan internet beselýän. İnternet beselse häzir men nimeni getirýär. Dowam edeli akylda paraga gelinçe. Häzir men nimeni getirýän ondan. Bunun harby hukuk gorajdarlarynyň, harby gulukçylary we işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikliğin harby işleriniň wekilleri, dörjülük işgärleri we synwat ustadlar gatnaşdylar. Seher bilen Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň içerki goşunlarynyň ýanyna Mälikquli Berdimuhamedov adynaky 10.01 harby bölüminiň öňüne bina edilen Mälikquli aganyň heykeliniň öňü köp adamly boldy. İçeri işler idaralarynyň veteranlary, gullukçylary, harby gullukçylary, talipleri, ýurdumyzyň beýleki harby we hukuk goraýjy idaralarynyň wekilleri beýik gerçeň heykelini ter gulleselerini goýup, oň hakydatyny hatyraladylar. Türkmen halkynyň milli lideri gahraman arkadagymyzyň pederi, arkadagy serdarymyzyň mehriban ataty Mälikquli Berdimuhamedov ýaşan manaly ömrüni ata watanmyda, mehriban halkymyda bagş etdi. Afiyet bra. Men eşitýäňiz diými? Ýaşan manaly ömrüni. Indi gurrunlaryň ýanky. Indi men sesim nähili häzir? Sesiniz gowy, aýdyň.
Inni men şo başlan gurrun var ýanky. Sowet döwründe bilem işlen adam bolum taňy bir neme bilýärse berdim Gurbanulyň özüne mon kakatynyň geçen ýoluna. Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy Melikguly Berdimuhammedow Sowet döwründe şol aýallar türmesiniň naçarnygy bolup işlen. Ona şol görüşdirmeli bolanyny swidany diýilýär. Şo her bir 3 aýdan mene şo görüşdirmek nemesi bar da normasy. Hökman görüşdirýärler onu. Ýöne şo Berdimuhammedowyň Melikguly Berdimuhammedowyň edeni işi soň üstaçylýar şol ayal pahirleri şo türmede yatan ayallary öz hostarlary bilen görüşdirjek bolanyna şolordan para alýan eken. Yani şolong öz hakyny özüne satýar. Öz hakyny özüne satýar şo bennilen. Olary öňkü eden jedalar üçin, eden jinayatlar üçin ýa-da bir ne hakdan jinayat ýüklenen bolsalar boýunna olaň jedasy eýem hökümet tarapyndan berilenen, olar bir näçe ýyl türmäge basylan, inni olaň o yatan ýerine ikilenç, üçlenç on hakyny ýmegiň geregi ýok. Ol Sowet düýünde de ters gelýär. Sebäbi jinayat kodeksinde adam bir jinayat üçin iki gedek jedalandyrlyp bilinmez diýilýär. Emma bolýan şu Berdimuhammedow, Melikguly Berdimuhammedow ol yatan benneleri, aýalgylary diňe bir gedek däl, hökümetiň beren jedasynyň daşyndan oň üstünden ýene plan çegedek, bir näçe gedek jeda berýär olara. Ýani olardan para alýar. Görüşdirmek üçin öz hostarlar bilen. Onuň käbir aýalgylaryň pulu ýok. Ýani olar eýem şol sypçak bolup birinjiden ýanky türmäge basyljak bolanyny elinäki aýanyňky bary puluny berýärler. Maşgalası tozýar. Onuň soňuny basylýarlar. Olaň ýanky Berdimuhammedow, Melikguly Berdimuhammedow bermäge pullary ýok. Şonu Melikguly Berdimuhammedow şolary özü bilen yatıp durmaga mezur edýän eken. Aha sen pulun ýokmy? Onu gel, sen maňa hyzmat edersiň bir gije diýip, şonu yatıp durýan eken. Şeýdip soňundan olary öz hostarlary bilen görüşdirýän eken. Ine şoň üçinem, şoň ahirine üstaçylybam Melikguly Berdimuhammedow türme düşdi. Türme düşüp şeýdip masgara bolup soňundan ýene de para berip, eýdip bir zordan şu pensiýa çykýança onunla gününü görüp şeýdip işläp ömrüni türen adam. Nädip ol gahrman bolýar? Nädip ol adam bolýar? Adamlar şular ýaly edip halka alajak bolanyňyzda häzir bolun. Şulatlan soňundan iň bolmany şu dünýede siz hasabatyny berip ýetişmän ötüp gitseňiz, eger Hudaýa inanýan bolsaňyz, Allah inanýan bolsaňyz, bir arasy adam bolsaňyz, o dünýäňizi bir gaýp edin. O dünýede Hudaýyň öňüne hasabat bermeli bolarsyňyz. Şonu siz bir yaramaz, bir gaty yaramaz işleri eden, jinayet eden adamyny, adamlara ne hakdan sütem eden adamyny şeýdip bir günüňiz üçin, aýlyk üçin, günlük üçin öwüp şeýtirip awraýyňyzy döküp ahiretinizi bulaşdyryp o dünýäge barsaňyz, näýe bilen siz Allahyň öňünde hasabat berjek? Demek bu genetikiski. Bu atadan oğula, oğuldan ataya öyle geçip gidýän eken bu jinayet. Elbette. Gowluwam geçýär, eger ata-senesi gowluk ýagşylyk öwreden bolsa çağalaryna gowluwam geçýär, erwetligem geçýär. Sebäbi gynansagan Gurbanuly Berdimuhammedow para bilen okudylar. Şeýtirip para alyp halky taýlap, şeýtirip Melikguly Berdimuhammedow öz oğlunam soň para berip okudýar. Ýyllarynam oğlunam. Şeýdi ben köýerdekin bolup oturýarlar. Naşa köýerdekiniň jebrine minni bütün türkmen halky çekipýär. Biz çekýär, dogry edýär. Kezapdan kezap dörer diýerler da, gahrmanyň gahrmany dörer. Ine bir kezap döredip, olum ýene bir kezap dörüp, üçsem ine häzir ýa sahnada. Atatanmaýyn tek. Atasyň daýurun sanmaýyn tek. Ine köp zatlar bar. Ine şu ýepleşimizde biz Melikguly Berdimuhammedow kim? Näme şunu gahrman edip atlaryny öýüp ýolar, şekilini öýüp ýolar. Gurbanuly Berdimuhammedow öz paçalygyny ýasap ýördik men aýtjak bolýan. Şoň üçin şu çykyş edýän. Serdin vatandaşlar biz ýa vatan programasyny soňa çel dinläliň sebäbi gaty gyzykly ýerleri bar. Özüňiz eşitdiňiz. Melikguly aganyň muqaddas watanymyza jan teni bilen töýüp, oň bähwitlerini ähli zatdan ileri tutup, arman ýadyman çeken dörejilikli rahmet ýoly bugünkü ýaş nesillerimiz üçin bahatny ýetip bolmajak nusguluk mektep bolup çykyş edýär. Soňra Davraly şäherleri harby bölümiň medeniýet merkezinde dowam etdi.
Bu yere yığınananlar köp ýyllyň dowamyna içeri işler idaralarynyň hataryna awray bilen halal dähmet çeken Mälikul aganyň ýagty ýadygarlygini tarpalap çykyş etdiler. İçeri işler idaralaryna ýeňil bolmady gullugy awray bilen geçen milli däp ýesurlary kimde maşgala mukaddietliginiň ýörelgelerini ıgrarly bolup, nufguluk ömür ýolunu kültürlen, watanyň şöhratly gerçek ogluny ýatlap edilen çykyşlar geçirilen dabara ýatdan çykmajak öwüşmüň şahydy. Mälikul aganyň jowher dihinden sadylyp çykan goşgulyň okulmagy we olaň töýlerine dödelen aýdymlaň ýanglanmagy dabara gatnaşylan. Siz başlan men duruzum bolun akıl apara şu jowher dihinden goşgularyny işit gördüňizmi? Yok. O da şükür eşitlik görüm. Aýby. Masgaraçylyň aňyr başy. Mundan indi şahire medyalar, mundan gahrmany medyalar, bu indi ýa Kezzap. Şun adyna ine men Türkmenistanda barkam adyna şeýle diýerler. Bir çüşe konyak. Sebäbi näme etsen şun bir çüşe konyagyny bersen, barlar bilen gelýärdi ýanky nime türmelere. Bir çüşe konyagyny bersen, näme diýen ýatyp gidýär. Oturup içip sizin diňişiňiz ýaly aýalar bilen jyn gatnaşyklar edýärde gaýdýar. Hemme dady bolçak gaýdýar. Ine şu adam inni Türkmenistana geroy. Şun ýanky ýolu bilen ýaşlar ýöremeli. Nusxo bir masgaraçylyk Hudaý takladan. Murat, ine şu ýaňy çykardyň ane gülliýen ýyleşimi şey diýip ýa-da. Namusly, wujdanly adamdan gurbanyny döremezdi diýär-de. Gaty dogry aýdýar. Sebäbi Mawtumullah bir şeýle genial setr bar. Mert oğlu mert erden dörer, namart asıl hamert olmaz. Uğurdun gözünne ot yanar, şagal tilkiden uğurt olmaz diye. Egerde şu häzir şu Türkmen televizionynyň propaganda edişi ýaly şu Mälikul Berdimuhammedow mert adam bolanyny Gurbanly Berdimuhammedow Niýazyň elini ýalap, elini owşap, oň öňüne iki bükülüp öňünden üç geçip soňra onu bir gecede jadan hram filan dilleşip bow öldürüp ýa agdyna ýastyk basyp öldürüp zäherläp şeýtirip wedipe geçip soňra beýdip sırtyny gabardyp türkmen halkyny beýle ýere sokmazdy. Mert adam bolan bolsa onu türkmeni arşa götürerdi. O türkmeni hatara durup ministrleri, ornatar ministrleri öňünden geçirip 2016-njy ýylda girdildi şo. Şonu girden hem Haramow. Näme üçin Gurbanly Berdimuhammedow merd adam bolýan bolsa Haramowa ýok bolşadan gümüň tap türkmenne hiç wagt muňardat däp ýok. Kanyň beňüňini epilmek, bükülmek däbi türkmeniň däbi däl. Ol Parsyň ýa ýene bir şolar ýalak başga halklaryň däbi. Biz türkmen, biziň başymyzda ama berent bolmaly diýip Haramowy kok goýardy köşden. Han kok bildimi şo? Han şo türkmeniň awraýyny goradymy? Ýok, gaýtym it ýylgyrsyn edip, elini satanyň arasyna sokup, şo gelýän adamlara da elini satanyň arasyna elini urdurýar. Nähil masgaraçylyk bol. Nireden çykan däp bol. Mert adamyny döretjek däpmi şo? Ýörelgösmi? Türkmeniň ýerini ýere saldy ýüzüni, türkmeniň müň ýyllap gan döküp, der döküp gazanan awraýyny Niýazow bilen Berdimuhammedow bary 30 ýylda döremedik ýaletdi. Bütün dünýä öňünde maskara etdi, ýere sokdy. 7 gat ýere sokdy. Inden bugun Türkmen telewizionyasy ol adamlary ýuwup arşa çykarýar. Nähil binamyslyk. Tamam. Bir dowam eden akıl taparam. Inte kuturmak bu masgaraçylyk. Ýürek joşgyny hassa bilende götürdi. Watan süýmegiň, oňa ak ýürekden we halal gulluk etmeň beýik nufgatyny görkeden Mälikul aganyň özünden soň galdyran ruhy mirasynyň özünden soň galdyran ruhy mirasynyň. Olaya ruh mirasyn bize gerek gel. Türmeçi aýallary zorlap ýören bir çüşe kanyakçy bize olaya ruh gerek gel. Tanmadan gelecek olan yaş nesillerimiz üçün uğrukturucu şamşıra bolup durýanlygy barada garaşlar çykyşlaň esatyny. Dabarada Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň pederi Mälikul aganyň ýagty ýadygarlygına bagşlap düden atamyň atly goşgunyň okulmagy çäre gatnaşylarda ýatdan çykmajak täsir gallardy. Davral şäherinde içeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälikul aganyň nutguluk ömür ýoluna bagşlanan çykyşlar
Mälikul aganyň sözlerinden düdülen köpekeliň dänäni, uruş bolmatyna atly ýanglanan aýdymlar nesilden ara baglanşygyny emele getirip, davara gatnaşan haru we hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düdümini ganatlandyryp, olaň garaşsyz watanmyda, mehriban halkymyda we hormatly bilen terkerde başymyda bolan bu ýetenişlerini hassa bilende göterdi. Soňra davara gatnaşylar Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälikul Berdimuhammedow adyndaky 10-nollarynjy harby bölüminde hem-de şogunly ýaşaýyş toplumyny Ünsverdiňizde muzey var şu ýerde. Şu kezapdan ýanky öňe giden dörjüli işini alyp baran nusxa bolýan ýaşlara adam diýip ýanky muzey ýasadylar. Türkmenistan niýe var ýa? Hudaý saklasyn. Gelin ýyna seyredelim. Mundaqy Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälikul Berdimuhammedow adyndaky ýaşaýyş aý toplumyna ýerleşdirilen içeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälikul aganyň ömür ýoly bilen bagly muzey gymmatlyklaryny tiýinlediler. Bunu hem ikinci yer. Yani o nol bir ças däl, bu ýanky İçeri işler ministrliginiň jaý toplumynyň içinde ýürüýte bir ýanky muzey var. Mälikul aganyň şu watany söýüp ötörün ýentetirlerine jemlenen, hem-de iri watanmyda bolan söýüp we oňa bagş edilen manyly ömür hakyndaky ýatlamalar nesilden hakydatyna ebedi ýaşar. Oňa baky taqdim ediler. Akıda para. Men size bir ýanky göçüp alymna seterler, men size okap berin, ondan sizin pikirinizi dinleyin. Hormatly watandaşlar, ine ikinji masalaçylyk diýenim ýalnızca Mälikul Berdimuhammedow ýokary göterip bir kezapdan Türkmenistan gahrymanyny ýasap, nusxa hökmüne ýaşary örkezip bir muzey açyp şekilini goýup hemmerde atlaryny dakyp başladylar. Men size öňüme aýdym. Şol adam Gurbany diýen kezap öz aňyrtyň taryhyny çalyşýar, oglunyň taryhyny çalyşýar we paçalyk gurulýar. Şu nesil etki bolýar, şu paçalyk nesili etki bolýar Türkmenistanyna öz tohumny. Indi ikinji masalaçylyga seyredelim. 18 aprelde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälikul Berdimuhammedow adyndaky 10-nol harby bölüminde watanyň wepaly ogly ünswerin şo ýerde kezaplykda tutulup basylan içeri işler ministrligiňe wepaly ogly içeri işler edaralynyň hormatly veterany Mälikul Berdimuhammedowyň nusxalyk ömür ýoluna bagşlanan dowamdır pederler ýoly ady bilen davaral maslahat geçirildi. Oňa ýurdumyň harby we hukuk goraýjy edaralynyň okuwçylary we işgärleri, jemgyýet gurumalarynyň köpçülikleriniň habar berişde işleriniň wekilleri, dörjülik işgärler we suňgut ustaatlar gatnaşdy. Yalan Vatan programmasynyň aýdyşyna görä, öz tohumynyň milli lideri hiç hili gahrymanyçylyk görkezmedik gorkok gahrman, arkada alakamly Gurbanyň pederi, Alawaly serdaryň arkadagy ogly, velosipedçi serdaryň mehriban atasy Mälikul Berdimuhammedow ýaşan manyly ömrüni ata watanmyda, mehriban halkymyda bagş etdi. Halkyň içinde çuňur ýigrenilýän Gurbanyň kakasy Mälikul aganyň mukaddes watanmydy jany teni bilen söýüp, onuň bähwitlerini ähli zatdan ileri tutup, arman, ýadaman, çekin, dörjülik, zähmet ýoly bugünkü ýaş nesiller üçin bahasyna ýetip bolmajak nusxalyk mektep bolup çykyş edýär. Ine muňa näme diýjek Ahmet apara? Emelsiz sözlerinde mektep çıkış etmeyer, mektep bolup çıkış ediyor diye de. Ýan adamlarım şu propagandistlerim gatı, propagandaçylarym gatı bir bisoğut adamlar gıynansagan. O sowatly jurnalistler, ýazgylar hemmesi lal edildi Türkmenistanda inni şolary öwjek bolýanlar hem gaýtym maskara edýärler. Her sözlerini üns berseň, şol özleri bilmen maskara edýärler. Maskarasyny çykarýarlar şu. Berdimuhammedowyň bütün tohumynyň ýöne şeýle bir zat bar da. Indi kim ogly özünden öňki diktatoryň aýagyny ýalap, dawanyny ýalap, elini uşap, öňüni epilip, bükülip, ommalyp, soňam özü şeýdip, küslük bilen, namartlyk bilen welipe geçdi. Şoň KKTC-nyň nusxalyk ýöne adam bolaýa. O näil beýle bolýar? Ol odoluny egerde şo nusxalyk enata bolsa ogly bir erkek adam bolsa
başga bir erkegiň elini yalar yatarmyş edip epilip, bükülüp. Şo taýda olar eýen namusdan ölmelärmi? Şolar ýaly ogul dogran enata. Emma olary ýerinden hamana nuskolyk pik görkezýärler. Beýle de nuskowam yaramaz. Nuskoluk bolup biler o şagal tilkilen arasında. Yani Türkmenin arasında beýle nusko bolup bilmez. Ýeri uýsatlan hasabı oralar. Türkmen özüni tutar ahir sonunda. Ahir sonunda bir Türkmen öz ýurduny, döwletini, hökümetine eýe bolar. Şonu şu ýadyr ýaş olanlar var, ýakylýar şular şol oda, yaramaz oda. Şu zatlar gaýtalap, gidin başga ýerde, hop Türkiýe'ye gidip diýem, şu rejimiň mezureden 2 milyon Türkmen ýaly gidip Türkiýede biriniz büküp şu taýda ekleneniz gowy dämi şeýdip halkyň ruhuny satandan, şeýdip halkyň ruhuny ýere sokandan. Gaty namartlyk bu zatlar. Türkmeni asla gelişjek zat der. Şu egerde Gurbangulla Türkmen terbiyesi bolanyny etdirmezdi şunu. Bu zatlar bu düzgünler giýirden hram filan jadan ýöne şonu giýirdirmezdi Gurbangulla. Durum ho beýle Türkmende beýle zat ýok. Maskar etmeň siz ol aňyrdan beýle maskar etmeň. Hatar gurup gelip men öňümde bükülse adamlar ol diňe olar der. Menem maskara bolýan. Meni hamana prezident bolup oturýan ahyrym. Siz menem maskar edýäňiz diýip şon durulmazdymy? Eger şon kelleti şoňa şu kelleti işlemeýän bolsa, akyl şoňa ýetmeýän bolsa, ona ähli gahrman bolýar, ona ähli parasatly bolýar, ýa öňden görüji bolýar. Hiç mümkün näde. Bu ýöne bir maskarawazlyk. Ýöne tükünükli maskarawazlyk. Öňkü niýazyň maskarawazlygyň ýeterlikdi. Şonu awdaga pahir bir gelek bir zat diýdi, Otyrkak. Örümleş Otyrkak. Şunu ýalňyşmasam 4-nji ýyldan 5-nji ýylda ölmeden öň ýanynda pahir. Şu diýdi, şu niýazdan soňky şu zatlar dowam etmäwersin diýdi. Şunu diýdi, Türkmeniň diýdi nemeti götermez, ikinji Türkmen maşyny, ikinji niýazy götermez diýdi. Şu namartlygy götermez Türkmen dargar diýdi. Hani şoň diýişi ýaly boldy da, 2 milyon adama ýurdun daşyny sermenekleşip, sımsıraklaşıp, çağalaryny, maşylaryny eklejek bolup, içindäkiler men ommolşup, çommolşup ýörler. Ähli bir Türkmeniň awraýyny goramaly adamlar, bir mertebesini saklamaly adamlar. Elbetde onu saklap oturan adamlar bar, biz bilýäs onu. Hiç wagt boyun öňmedik ýazgylar bar. Hiç wagt şu rejime boyun öňmedik jurnalistler bar. Beýleki ýöne koýan adamlar bar. Öz halal çyrogyny eýdip maňlaýdyr bilen gadanýan ýöne prokuror diýen, häkim diýen, ýa bolmasa minister, ornatary minister diýen adilen adamlarym eger özlerini bir arly namysly adam diýip hasap edýän bolsalar, güni birin hasellän, mesin diýip awdagan edişýär ýazyny patladyp durak edin şu zatlary atstavka berip çykyp gaýtmaly ýurtdan. Ýa-da ol daýhan bolup bir yer alyp özlerini şoň üstü bilen eklenmeli. Türkmen raýdya ýykylsan ýere ýapyş diýdi. Şoň manyny başga eklenjiň bolmasa sen yer eksen, ekin eksen sen hor etmez diýär, sen ekler diýär. Garal adamlar halal eklenç gözlän, halal ýyjek bolun, öz çağalaryňyza da halal ýedirjek bolun. Näçe kynçylygam bolsa, gapşana okşy dünýä. Bilen bir wagt göreşip näçe ýyldan soň iň soňky demmizde çykyp gaýtdyk. Düýünden näçe şu ýurda gelip, şu taýda ýene de halal gazanç edip öz çağalarymyzy ýetişdirdik. Dünýä gapşana namartlyk etme. Bir şundan başga hil bolup bilen dok, şeýitmesek ajylýat diýip ýalan sözleme. Adam ajylanok. Eger bennesi Hudaý horlamajak bolsa bennetini horlap bilmez. Çykyn gaýdyn bolmasa, başarmasaňyz. Näme gerekdi de beýdip 7 pıştynydan namartlygyňyzy ýokdurup bular ýaly biýawraýçylyk getirmek. Düýünden gerek ýok. Dogry. Buru elekkeşdiňiz Akil Saparaga men her çykyşymda ýanlarym Türkmeniň awraýyny ýykýan 2 sany adam bar, 2 kelleli prezident. 2 kelleli prezident söýdem Akil Saparaga tapdy, gaty dogry elekkeşdi, gaty ýit aýtdy. Bizde şol 2 kelleli prezident aýyrmasak bizde hiç ýyly öňe düşüp bolmaz, hiç ýyly ýanky halkyň ýagdaýy gowulaşmaz, halk ösmez, Türkmenistan ösmez. Şoň üçin biz siziň ünsüňizi çekmek üçin ýiti zatları görkezmek üçin, Türkmenistan nira barmak üçin giýje güni ine şu zatları görkezýär.
Biz Türkmenistan yamanlandık. Bular maskara diye Türkmenistan. Şu zatlar bütün dünya görüyor. Bütün dünyanın näme? Eger Türkmenin akıl çatmasa bütün dünyanın akıl çatýar o. Ol derre utanýar. Bütün dünya adatlıkta näçe ýyldan bäri etmiyor. Diňe Sovet döwletleri 30 ýyldan bäri adatlıkta etmiyor. İnternetler ama derre material tapıp derre bakalyp bilýär. Näme Türkmenistan serkedini yapıp, informasiýany yapıp hiç kim bilmezdir diýip pikir edýärmi? Bilýändigini. Ýöne gorkuda saklaýar, emhemen bolup. Şu ýaly ýagdaý. Akıl tapara. Indi ýalňa birinji çykyşynda, birinji maslahatçylykda sadaka abiyazyny ýaşylar gördük. Olar öň mejlisde arkadagy şöhrat gıýgyrmakda abiyazynydylar. Indi bular sadaka abiyazyny boldular. Şolary gurbany her ýere çekip ýatyr. Erteki gün ýanky bir zat aşşak bolsa ýa bir zat etçek bolsa şolary akyryp ýatyr. Bular näme bir ýürse çasty barmy, woýnsk çasty barmy? Ya giýjigini şolda halatlaryny ütükläp garaşyp ýanky sport edip garaşyp durlar. Ýa bir nemetse gün gelýärler öýden bir hatarda, bir doňly, bir renkli doňly, hatar üýüşüp ineler ýanky ýaşylar gelýärler şular. Gıýnaşlar, meňdeş, hemme adam meňdeş. Hökümetin pul tölýänini görüp dur. Hökümet şolar berýän bolsa, hökümete baglyk görüp durşular. Maslahatçylyk dämi? Şular näme durup bolýar? Yok, bulara pul berip öýlerine saklady, ýani däldirler onu. Ha, ýadyma düşen bolsa men öň aýdypdym. Telewizionyada işlende urumyzda ýürüýte nime bolýar? Rekvizit diýilýär-de. Rekvizitdir. Bulan geýip oturan donoram, telpegem, rekvizit donor, rekvizit telpekler hem hatta şol doonyň aşanyna gelýän köýneklerim şodur. Şol rekvizit diýilýän neme telewizionyada bolýar-da, ol görünmeli zaten, halka görünmeli. Ondan sonra bir gelýän nemelere çykyş edýänlere, aýdymçylara, zatlara ýa artistlere şol rekvizit donlary geýdirýärdik. Yani o donor nomurlanan içinde nomurlanan son men näçe ýyldan soň şol donnyň telewizionyada bizim odal 80-nji ýyllarda ulanan donlarymyň birini Parisden satyn alyp gaýtdym. Hayran kaldım. Şol Türkmenistan'ın şol televizyonun hemme zatlary dargadylyp, satylyp, hatta bir çeti Ýewropa gelipdir de. Şonu men şo Parisden şo taýda neme satylýan, ýani eşik satylýan köýne eşiklerin zatlaryň şoň ýaly geň enaý zatlaryň satylýan nemesinden satyn alyp gaýtdym. Bir seretsem hayran kaldım, gırmızon asylydy. Gırmızonyň içine seretsem televizyonun rekviziti şo. Rekvizit diýilýär-de, ýani nomurlaryň içinde hatta Yedir şoň ýaly şu donor, telpekler hemmesi bular ynanyp bulan öýüne berýän däldirler. Bir nomurlanan içine seredip şoň nemetsem şol hökümetiň ýani halkyň hasabyna hökümetiň hasabyna aldyryp bir ýerde saklaýandyrlar. Soň şo ýaşylar gelenine sadaka beýazyny ýaşylary çagyryp getirenlerine kim bilýär olaň egninde köýne küçül eşik bardyr. Ya bir televizorda zatda görkezip boljak geldir. Ondan bulary birlay neme diýendirler, geyindirýändirler. Soň sadaka utoranyna da täzeden ýene de olar şo rekvizit donor telpekleri, eşikler çykaryp, balaklar çykaryp ina da görünüp dur rekvizit tablatlar. Ondan soň ondan ýene de öz eşikleri bilen öýlerine urady ýani. Hudaý Allah'dan. Barmaň näme bar ýaňy söýre. Men ýaşylar ýülenýän. Bunu ýaly maskaraçylyk goýan bolsa, siz o soňky ömrüňiz aldy. Allahyň öňüne jogap bermeli, halkyň öňüne jogap bermeli. Utunyňyz okmy, çağlaryňyz bar, aktyklaryňyz bar. Diýen okmy aktyklaryňyz, çağlaryňyz. Kaka, ata barmy şoýra, bize gurbany siz telewizorda okup maskaraňyzy berýär. Barmaň o güni şoýra diýip aýdan okmy? Utunçsuz bir hayal. Şuraya utunçsuz bir hayalar Tungatda, medeniyetde, sadaka abiyaznylykda, ýanky meclis abiyaznylykda, halk maslahatçylykda hemme ýerde bar. Bular bir grup öýdän, bular bir goşun öýdän. Akyl tapara. Şuna garşy näme görüşmelidir biz? Bulara birinciden bulan şu bolşuny peçan etmeli. Paş etmeli şulan bolşuny, gurrun vermeli. Nähil edip şu güne salýarlar şolary. Elbetde bularny ejid düşen adamlar. Gaty ejid düşen adamlar, ha görýäňmi men, köpüsiniň sakkaly duwak, gözüniň agy bilen deňleşen.
Elbette o yaşa varanna adamın güýji gaýratym kemelýän bolmaly. Onun şonşynyň bular öz altyk çoğulukları, maşgalalary, bu ýaşyllary şular ýalmaskaraçykdan saklajak bolmaly. Sebäbini hemçin niten son hädi men üýtgejek Türkmenistanyny ýagda üýtgejek, demokratik döwlet gurulacak, hukuk döwleti gurulacak. Hukuga göre, kanuna göre ýaşamaly boljak. Ona suratlar hiç gitip gitmedi ahir. Demek şulon niyetilleri 7%'na çenini utanyp ýaşamaly bolarlar. Ödem ýönemene del. Ören utanyp ýaşamaly bolarlar. Indi bu ýaşyllara bu ýaşdan soň öz çağalaryny, altyk çoğuluklaryny, geljek nesillerini maskara edip olara yaramaz ne doğru neme koymak, yani miras koymak neme gerek. Şoň üçin şu zatlardan Murat men şu jogabym ýanky beren soragyňa şolon altyk çoğuluklary ýa çağalary saklasa goýulardy. Ata baba gitme, olmasarasynyň arasynda görünme, bize soň ýaşaýyş gerek. Bir zat bolmaz. Biz acil paramda sen şu sadaka edip şeydip rekvizit doğan ya telpek geyip Kur'an'ı berdi Muhammedowyň yok avrayındı galdıracak bolup nimetme bir maskara edip gitme deyip yalvarmalı. Arkadaşlar men bir şu gepleşikde moderatorluğum peýdalanyp şul ýaşullaryň ýanky aktyklaryna, ogullarına, enelerine, ayarlarına, doğunlarına ýüldürnüsüm gelýär. Hormatly vatandaşlar, şu ýaly ýesirlige düşen sadaka abiyazyny adamlar gelip rejimi, diktaturany öwüp maskaraçylyga ýanky Türkmenistany sokýarlar. Gaýrat edinde şul ýesire düşen ýaşulary ýesirden çykaryň. Bolmasa bular sadaka abiyazyny goşunlar üýüşüp şular topor bolup gidip otyr. Bularň eýem ýaş, şol bir ýaşy bardy. Bularň edýän işleri hem özüniň edýän işlerinden bilene oýlaýan. Şoň üçin düşündürün. Ata gitmeýin maskara boldun sen. Bütün dünýäde YouTube'da gelip gördün sen. Barmy şo sadaka? Ýanky o sadaka baranan o plan owada bir garyp adam ölüpdir. Şoňka barıp aýdy ukak gaýtyp bir dogry ýola salyň şulary. Gaýrat edin. Ýesire düşen adamlar çykaryň. Bolmasa bular elitni atriat sadaka abiyazyny atriat bolurlar bular. Maskaraçylyk Gurbanulyňam näme diýse şol Gurbanuly aýat okumaly bolsa Muhammed peýgamberiň sözüne hem çalışyp ýanky Gurbanulyň sözüni goýarlar şolar. Mejbur ederler. Bu ýesirlikde. Gaýrat edin, iý bermeň atalaryňyzy, kakalaryňyzy, eneleriňizi. Şu Gurbanuly bir zat gurnasa gaýrat edip gapyda şu durumda aglap durun, saklap durun, gurplan şoň gapyda goý bermeň. Gaýrat edin. Men başga şu masalçy. Näheret şu Yakup Abramow tipinin ýerleşimi bir dogry zady ýa. Şu emellarlaryň diýe kakalary, daýlary, babalary diýe her kimi otaýyk salmazlar, goýbermezler diýe. Şuň diýen sözünde many bar. Şu adamlar diýe ýönekýün adamlar däldir diýe. Şuň çağalary, oğulları, ýyllary hökümete hyzmat edip beren kimdir? Kimsi häkimdir, kimsi ornasar ministerdir. Şolar ýaly adamlaryň kakalary, atalary, babalardyr diýe. Şu aýdylýan sözde many bar. Şoňa da üns bermeli. Bular eýem öz çağalary hyzmat edip beren bolsa rejime epilip bükülüp, onuň olan kakalaryny ýa ejelerini, enelerini, atalaryny, mamalaryny, babalaryny sürüp goýun süren ýaly getirmek kıyın näle hökümete. Olar eýem şu gellilenler gelip şu rekvizit donor geyip artistçilik etmeseler şunları, ýaşylyň rolunu oýnamasalar, onu ertir bir gün gyýdy ogly işten kovulacak belki. Sebäbini özüm görüp görsüňe, aýdymçylar var, aýdymçylar. Şu aýdymçylar rejime gulluk edýän, yaranjanlyk edýän aýdymçylar ejelerini kakalarynyň çykyş etdirýärler. Gerek yerine şolary öwdürüp rejimi Gurbanuly berdi Muhammedow ýa enesini atasyny öwdürüp şolaryň çykyş edýärler. Gaty utanmaly şol adamlar şeýdip adyny daýalap ötüp gitmekden. Birinçi tek adama şu erwetlik ömürlük dowam edäjek ýalylar. Biýone beýle däldir adamlar. SSR ýaly gyljyndan gannaman, ganhor imperiýa ýykyldy 70 ýyldan soň. Näme şu Türkmenläki häzirki oýnatky, Türkmenistanyňky oýnatky rejim şonun uzawy der öýdýän. Eger SSR 70 ýyl höküm süren bolsa,
Türkmenistan'daki belki yine 2-3 yıldan yıkılacak. Ondan ne edecekti? Ondan bir dökün avrayını çemselep yığınan avrayını çanaklap döküp ondan ne edip çemselep yine de çanağınızı dolduracak. Ömrünüz yeter mi şuna? Doğru. Ay Hudaý saklasın, Türkmenistan'da bu geçen maskaraçılıkları seyretsen, bolya Gurban ola bir maskara var. Oğla bir maskara varın kömekçisi. Yöne bu yaşlılar. Yalnızca kadrda eniler ama ünsverseniz ine olur mu yani? Gelenlikler için Tanrı arkasına aýtdy. Bulaklıoğun bu torun. Seridin. Inni başka yaşlılar başka hatardaki başka doğumlu. Hiç royal tadakağında geliyorlar mı? Bu hatarda bir renkli doğumlu adamlar oturuyor. Bu hatarda başka renkli doğumlu adamlar. Mine neye sadaka ettim? Sadaka varını verdik. Gaýnykda da verdim, özümde de verdim, kakama verdi. Hemmemden berk gördük. Şu royal yaşlılar gelen oğa. Şehirde çöreler yoktur o şu royal. Doğumlardan da seyret doğru diyen akıl tapara. Arasaca yankı şu Merke geçen yığına alıp uçuğa da koyup yankı koyarlar, gelinde de palyalar da giyip geliyorlar. Yankı yığım yeri yok. Arasaca bir suuzat degen yeri yok, bir hapa degen yeri yok. Arasaca как будто yankı toyu gelen ýaly öz yankı eşiklerini salafanyň aşagyna saklap gelen ýaly. Oraya Murat, şu doğrudan amine iyileşlemediğin yani men gözüme illi bir ay diye şulun okannamadan galdıran tövürüm kabul olmaz diye de şol sözde de manı var. Şol real edip hanım birin nomurlap berin egneşini doğunu telpeni giyip sizin okan namazını ürküden kurbağanı da deger mi ka? Şonu atlamalı. Sebebi görünüp dur. Yine doğrudan bir hatarı gök renkte, bir hatarı çal renkte, yine bir kim bilya yine neyme renkte. Onun men gör bilyen bilir artistçilik ediyorlar. Nomurlanan doğunlardır şu, nomurlanan telpeklerdir. Onun bili öyünü bir koyver bilmez Gurbanly Berdimuhammedow rejim. Eger bu doğunları giyip gitseler, telpekler giyip gitseler, o barak edinem gıyşarip çayiste, gelak edin ol ağtığı ya soğluğu neme pişmiyse doğunun üstüne. Bolluğu torda yağ çıkıyor ya yağınısına der çıkacak. Onu yettirmez olur. Olara şunları artistler gerek de yaşlının rolünü oynayan, sakkalını kireyine tutturuyan. Gatı utançlılar. Türkmenin başından şu garaşsızlık yıllarına Çingizhan gelenine de inmedik betvatlıklar inni. Şu zatları dine rejim eden o. Şu zatları adamdan gayratsızlığa şoma meçe veriyor. Şonu şunun adamlar beyitmeyen. İn sonkucu gayratını eşrepi ali, gıdılın gırınlısı ali, gırıp çık yığınan da karşı durun. Öz adını zahir etman. Öz geleceğini ahiretini bulaştırman. Yine bir yerde akıl tapara Yakup her velayetin ayrıtı renki var mı rada diye. Doğru. Her velayetin bu vilayet yani elitni atriyat sadaka abiyazını elitni atriyat vilayet var iken bölümleri Hudaý saklasın. Men yine bir ruhsat berseniz bir neme deyin yüzlönüşe deyin akıl tapara soňky bir näçe günde köp yüzlönüşe diýen halkymyza hormatly vatandaşlar. Şu turatda görýän ýaşlaryňyzy tanasaňyz, ataňyz bolsa, kakaňyz bolsa, dogunyňyz bolsa, ýa-da babaňyz bolsa, ýa-da şunu tanasaňyz goňşyňyz bolsa, gaýrat edip şoň ýanyna baryň da aýdyň. Murat Gurbanow sizi bütün dünýä tanadýar. Maskara bolluňyz indi gitmeň ho. Indi siz bütün dünýäde maskara bolluňyz bolýar. Izgant Owasynda däl bütün dünýäde köçä çykarlyk galmady. Onam düşünmeseler. Gaýrat edip kapyda durun şo güni, sadaka güni kapyda ýanky goňşular bilen owu bolup durun. Sizin owaňyzdan, köçäňizden maskara edýärler. Bu maskarçylyk duruzmy siz? Siz duruzmasaňyz Gurbanow duruzmaýarmy? Bizim duruz bilemiz o. İçinde olsak giderdik, öýme ýalanardyk. Videosyny dünýäde görkezerdik. Ine ho videoňyzy utanaňyz okmy diýip. Edin şonu gaýrat edin, Türkmeni maskara etmeňini. Sebäbi Türkmenistanda gün-günden elitni atriatlar dörekdi otur. Sadaka abiyazyny
aydım aytmak abiyazyny, meclisde oturup arkadagy şöhrat gıygırmak abiyazyny, bir de wayna abiyazyny gibi otyr. Bu masarçylyk durulmaly. Gayrat edin. Kimsin men aydan da arttırmay. Gaty ýanky seriöz vоспринимать edin. Gidin de haýyş edin. Goňşyňyz bolsa, o beýtme, ýaşly. Maskara bolýan. Biz ine borç alýas, şuraya ýaşlylar çykanda bütün dünýäde görkezjek. Indi görkezjek. Bütün dünýä tanasyn şulary. Kiçik video roliklar etjek. Gurbanulyň elitni jallak atriady sadaka abiyazyny goşun diýip. Ýürüte şu aylap durjak onu. Şu bir hemme ýanky sosial medialar doldurjak. Han görýärler. Size reklam etmesem siz nimeden zok. Biz ýürüte bir video etmeli. Şu aydymçylar ýanky sadaka abiyazyny arkadagy şöhrat gıýrýan ministrler şu jemle arkadagy goýup aýagynyň aşagyna ýanky aydym atdyrmaly. Şeýit maskarasyny bermesek, bütün dünýä görkezmesek, bütün dünýä kömek bilen şolary duruzmasak, durup bolmaly ho. Yallaklyk ýöne ösküp otyra. Maskaraçylyk. Hudaý saklasyn. Ahmet apara. Ýoşol ýanky altyk çoğuluklar çağalary ata baba mama ene beýtmäň bir ýaşamaly soňşy ýurtda diýip öýler şonu dudursa da bolar. Elbetde bir dünýä ýaýýas bu maskaraçylygy goýşy utandyrlar şu işleri edýän adamlar bir öýleriniň nähili aýlygan şagdaýa düşýänliklerini bilsinler diýip ýöne bu maskaraçylygy nemis ýa inglis baryp durulmaz Türkmenistanyň içinde. Onu durulmalam ýene türkmeniň özi, türkmeniň gaýratly ogul gyýrlary. GPS'de düşünýän, ağa gara düşünýän adamlar şuwatlary durulmaly hökman. Sebäbi beýle bolmaz. Otursun Berdimuhammedow öýde otursun öz ýegenler, daýlar otursun maskara bolsunlar. Şuňaly gök, ak, alamula donlar geýip ýöne ýaşullara öz kireýini sakkalyna bermek bolmaz. Sakkalyny öz kireýine bermek bolmaz beýdim. Beýle zat bolmaz adamlar. Türkmen eger Türkmeniň ak sakkal ýaşullary öz sakkalyny kireýine tutdurýan bolsalar, onu Türkmeniň gutardygy. Orada aýdyna şu ýazat etmek bir maskarçylyk dämi? Hiç raýda da bolunmaly. Hiç raýda. Watandaşma diýär garagym diýip, erti Gurbanuly budizme geçdi. Bu ýaşlylar olur geçer diýär. Bularda pozisiýa, ynanç ýok. Bularda belli bir pozisiýa, ynanç ýok. Dogry diýär. Olar psihikadan kellesi giden bar, samsak. Ertir giýje bir ýanky kelletine bir şygyrdy aýlanyp, budizm bolsa ertesi telpeklerini dolanyny alyp meditasiýa, üç meditasiýa dersiňiz. Bilýärmi şonu? Beýtmäň o biziň Allahyň beren ýoly bar, Muhammed peýgamberimiz bar. Şoň ýolundan gitmeli. Ýene bir maslahatçylyk aýdyn. Şundan bir 5-6 gün ol karar çykar ýa Gurbanuly. Näme arkadagy Serdarly Serdar velosipedçi Serdar. Näme diýär? 5-nji gün ine 20-ýerine Gurban bayramy diýär. Men şunu menne iksany ogluny işleýär. Bire Fransaň dil bölümini oturan literaturada öktü. Dinçilikte gatöktü. Din mektebinde molim. Beýleksem injener, olum din mektebinde molim. İkisi menne işleýär. Koglum. Yaman oglanlar. Şoňa dogry berdim. Bizim prezidentimiz şuraya karar çykardy. Näme diýip haýsy bolýar Ramazan ýanky bayram başlaýar. O diýär Murat, o näýdi? Bizim Muhammed peýgamberimiz şunu aýtdy diýip surany aýdýar. Haçan aýyň bölügi çykanda, aý doganyny şonda başlaýar, onu keşitlep bolunu. Onu keşitleýänler ama ýöne bizim peýgamberimiziň ýoly keşitlemelerle hakykata seredip ýanky wagtyny aýtmaly. O näme karar çykady? O näme idiot mi diýär? Mene näme diýjegimi bilmedim. Men dedim şu karar bar. Öňünden eýem günü belenen. Onu aýa seredip ýanky asmana seredip keşitleýärler. Ine häzir çelli ýangy janlar gelýär, mümkin keşitlenendir. Saud Arabiýadan ýanky janlar gelýär, mümkin keşitlenendir. Ýöne bir roýal maskarçylyk bolmaly. Özüm her gepinde hacı Gurbanuly. Hacı bolmandan, kezzapdan hacı bolýan bolsa, beýle kezzapdan ýaşlaryň nuskosy bolýan bolsa,
ikinci kezzap, bu torun kezzap, narkoman, arkadan serdar, çumur hormatlanan kahraman arkadan serdar bolyan bolsa. Siz haysi dünyada dininiz näme sizin? Sizin düşünjäňiz näme? Mektep okup oturdunuz sen? Men düşünemek şunu, akıl saparan sen düşünüremedin, men hiç kellem almamak şu zatları. Inni Murat, şu sayda yankı aydan sözüm var. Senni neme diýen de tanqytlap aýdýan erte bir gün alaga diýen Gurbanuly bunun kellesi göçünne Gurbanuly şu 2013-nji ýylyň 28-nji aprelinde atdan ýykylanyna öňküji akylym gitdi da o. Şu yatmaly 21 günni yatmady. Onu şu güýçli kollar edip durdular. Tamam kellesiniň şu beýnisini gurçuk ýenýaly şol iyen bolmaly neme sarsgın kelle beýni saýkanly da onuň şu döwlet adarşy bolar diýip gorkuýlan ony derrew güýçli kollary edip şoňuň özünde 2 sagatdan ýa ýyzyna getirýärler. O bolany ol 2 minut ýaly özüni bilmän ýatdy. Diýmek 21 gün nemetmeli pastel rejim diýilýär. Turmak ýerinden turup gatydaşa gitmek bolany şu palatanyň içinde aýlanmak bolýar bir hepdeden soň. Emma onu ettirmen onu ýene de dikeldip şeýdip güýçli dermanlar bilen galdyrdylar. Şondan soň on kellesi gitdi düýbünden. Şo öňki eden günäleri erwet adamym bolsa onu ýaly öldürmäge gatnaşmaga haky ýokdy Gurbanulyň sebäbi indi bu yer gelenden soň has on suwutnamalar bilen aýdar on atasy şoň şunum ýaly öldürmäge gatnaşmaly däldi. On wezipetine gowunyp onu aljak bolup on wezipetini. Bular hemmesi bir pan dünýäde bir 5 gün şeýtirip mes bolup gurbaga ýaly warryklap ýaşanyň bilen ol bakylygyny gaýbetmeli. Ol baky dünýäni gaýbetmeli, ahiretini gaýbetmeli. Şo zatlary etmedi Gurbanuly. Bütün maşgalatynyň tohumy tiýjinem sanyny çykardy. Inni mun ýydy süýji imen ağacı gäkiliyor wadiýa da gägirmesi wadiýa türkmenler. Şoň gal ýagdaýa düşdi. Ýöne indi şo ýankı sen aýdan zatyna gaýdyp gelsek, sen ýen şu buddizme geçäýse diýende Gurbanulyň kellesi göçün birden buddizme geçäýse, ýaşylarym geçecekmi diýen. Geçirerler. Sebäbi şu şeýtdir artistlik edip beren adamlary gerek bolanyny soň gidere yer bolmaz. Sebäbi bular eýem kompromat da şu atlar. Onu şu kompromat şolar uşan ulanyp nasy birin öz geçen dinimize buddizme geçmeseňiz bolmaz, siz maskara dersiýip geçirerler. Gurbanuly buddizme geçäýmegi mümkin. Näme üçin diýsen, häzir diňe Hytaý pul berýän Türkmenistanyň rejimine. Diňe Hytaý başga ýerden pul berenok. Şoň üçin egerde ertirýa bir gün Sinzepin şert goýsa öňünde, onuň goýaýmagy gaty ähtimaldyr. Sebäbi Kremlä ýykylýar basym. Putin rejimi ýykylýar. Bir Orta Aziýa diktatorlarynyň ykbalym hemmesi Sinzepiniň hem Hytaý rejiminiň eline geçýär. Şondan soň Hytaý rejimi hatta itin etini ýedise de iýmeli bar bular. Gidere yer bolmaz. Şoň üçin bu ýaşullara zelerin ýarpysynyň gaýtmak bir peýda diýen naklyýatlap şu yaramaz ýollan sowulmagy maslahat berýär. Sebäbi Gurbanulyň hem on tohumnyň buddizme geçäýmegi gaty ähtimaldyr. Şunu bir ýatla diýýär. Dogry. Aklet fara. Ine şöyle bir yer diye şu renk ahal vilayetdaki yaşlıların renki, yani sadaka beyazının renki. Beyleki yaşlılar, yani beylik renkli yaşlılar, beylik vilayetin sadaka beyazını yaşlılar. Ine bunun renkleri marakeni. Şoň üçin Gurbanuly bular ol çağıçyklar ýaly beýek goýýar, bul ahal, bul neme ýalňyşma ýaly. Ýöne gep onda däl. Gep başga da hatda. Şul adamlar hakyky ýüregi bilen sadaka gelmediler. Şul adamlar rejimiň ýanky buýrugy bilen geldiler. Ine şol bizi ha gynandyr ýa zat şol. Akıl tapara inni ruhsat berseňiz biz ýuwaş-ýuwaşdan tamamlaly ýanky gepleşigi. Sizin aýtjak zadymyz bolsa ine häzir aýdyň bir küçükde näme maslahat berýäňiz halkymyza? Şu zatlar gowulukmy gowuluk diýämi? Şu zatlar üstmelimi ýa ýatyrylmalymy?
halkymyzy nähili asudalyga çekmeli, halkymyzy nähili wyjdançylyga çekmeli, ruhlaryny aldyrmaly, mertebetini aldyrmaly. Size yazıcı, mene injinier. Bana bir yakınlar bu tema, size yakın. Siz üstünde işlep ýorsunuz. Kitap yazıp zat edip. Ine Melik Kuly Berdimuhamedov onun dörücülük işi var ekeni. Onun şahir ekeni. Ölün soň bitip galýar dedi. Ölün soň bilemedi. Barka ol türmäge düşüp ýanky ara içip bir çüşe konyak adyny alyp lakamy jynt taýdan aýallary zorlap türmede. Yani gidip gören adam akazowytsy, ýagny bizim bilmişimize göre gahrman ekeni, onun nusxosy ýaşyry nusxo. Şoň üçin ýaşa şeýle ýanky zaýlanıp gidip otyr. Şurýaly kezzap nusxo bolsa elbetde zaýlanır. Ine şu wagtlara näme baha berýän, näme etmeli bizni şu ýaşullara minni akyla çekmeli, ýaşlara akyla çekmeli. Gurbanly serdaram akyla çekmeli. Daş dörnak ýallaklar, elitni ýallaklaram akyla çekmeli. Näme etmeli biz? Biz ýöne basylyp goýduk bulardan. Murat, birinciden Gurbanly Berdimuhamedowyň kakasy şahir däl. Ýöne şo uruş döwrüne bir ýaşy olanka ýazypdyr, bir ýalňyşmasam bir edil iki topok mu näme bir 7-8 setr goşgujuk çyrşap iýeripdir. Olam ýalňyşmasam tejeniň gazetinde çykaýyp durýar diýen. Bir neme rayon mi ýanky etrap gazetinde bir ýerde çykypdyr. Onu men gördüm. Onu men ir wagtlarda gördüm. O taýda never kapya bar, never neme bar. Ay şol ýanky aýdylýan neme bar sözler. Şol galla buğday ekeliň, uruşa kömek bereliň, düşmanlary ýeňeliň diýen ýaly. Ýani bir şoň aljak bir 5 ýaşlyja çağan bir diýäjek zatlar da şol goşujugy iýerýär, şonu hiç zat ýok, o taýda goşga degişli zat ýok. Ýöne setirler da ýöne baş çatylmadyk ýaly, oradan baş çatylanja bir 7-8 setir. Şonu şol bir rayon gazety çykarypdyr. Ondan şonu Berdimuhamedow prezident bolandan yaranjanlar gözläp tapypdyrlar. Ýani aýdat ana şonun hamanan ha şu kakatan şahir ekeni. O wagtlar olar ýalak bir 5 setir çyrşap bilseň, towa döwründen bolsa mektebe gatnan bolsa onu her bir gazet çykarýar. Ýa uruş edipdir. Gelin adamlar buğday ekeliň, uruşa edeliň, ýa bolmasa neme edeliň, Stalin'e hyzmat edeliň diýsen çykarýarlar onu o wagt. Berdimuhamedowyň kakatan şolar ýalak bir 5 setir çyrşap bir gedejik çykarypdyr. Şo onun şahir bolup merakly. Ona jogap şeýle. Onun inni ýanky şu ýaşyllaryň nähile durulmaly ýa-da. Onam ýem aýtdyk, onu öz şagalary, öz altyçylyklary durulmaly. Ata, baba, mama ene bir maskara etmeň, bir şu ýurtda ene ýaşamaly. Size öter gidersiňiz, biziň nesillerimiz bizem ýaşamaly, nesillerimiz bizem ýaşamaly. Bizi beýdip biziň ýüzümizde gara çekip ötmeň. Ondan galamasam halkyň özüne bagly. Sebebi Niyazfam şeýdip ýaşyllary ulanyp anha öz maşgalatyny milliarder edip gitdi, halky garyp goýup maskara edip näme üçindir türkmen başy diýip oňa ýalan at goýdular. Türkmen başy bolsa her bir türkmen öz ýurduny baý bolup ýaşardy. Ha şu Arap Emiratlaryna ýaly, ýa bolmasa beýle Katarda ýaly ýa beýleki baý Arap ýurtlaryna ýaly ünsüren adamlar. Türkmen başadyny dakynyp diňe öz maşgalatyny milliarder edip, baý edip, 7 pıştynyň ýagynysy ýere medial edip gitdi. Hiç şeýle türkmen başy diýip boljak adam däl, oňa türkmen başy bolan bolsa hakykatdan onu her bir türkmen edil Saud Arabistanyna ýaly ýa Arap Emiratlaryna ýaly baý bolardy. Millioner bolup ýaşardy. Indi häzir o Berdimuhamedow ýazma etçegini edip ötüp gitdi. Ötmekde onu ötürdüler bir gecede. İnnem ha on yerine onun akmak biri var. Bulara inni yine de Türkmenin ýaşyllarynyň at awraýyny ulanyp, bularym halky talap özleri milliarder boldy, Hram milliarder boldy, Jadan Oçurtsev milliarder boldy. Halkam garip. Gelecekde munun erwetleşigi görünüp dur ýagdaýynyň. Şeýle ýagdaýda Türkmenin asırlar boyu hormat koyup gelen
öz ağrına namusyna degen aksakaly ýaşullary rejime hyzmat edip öz halkyny mundan meýlegem gedaýa öwürseler ol gaty kullu güne, ol gaty erbet güne bolar. Şoň üçin birinciden şu ýaşullyň özleriniň inni durmagy gerek. Bes onun bilen köpsini bizim bir maslahat derejede çakymyz ýok. Bularny bizden 20 ýaş ullary bar, 10 ýaş ullary bar. Bulan özlerine insap bersin Allah janyň özi. Şu mukaddes orada aýyny. Galamasam hal ile güne bagly, halka bagly. Adamlar şu telewizionda görüňizde ýadyňyzda saklan şu binamyslary. Artistçilik edip ýaşulyň roluny oýnap, aksakalny kreyne bir pul gazanýan, sakalnyň hasabyna pul gazanýan adamlary belläňde şolardan gaçyn. Başka hiç zat edip bilmeseňiz toýda sadakada şolaň goloýuna barmaň. Gadana ýanaşdan garasy ýokar diýär türkmen. Şolaň binamyslygy ýokaýmasyn size. Gaçyn şolaň ýek oturdunlar şeytan ýaly bolup. Ana halkyň edip biljek zady şol. Şeytirip inni halk özüni goramasa başka alaç ýok. Doğru diýen. Akyrda para indi sözü Nurcan geldi. Nurcan hoş geldiniz ýene bir gerek. Biz size söz berelim. Ýalnızca iki san masalçylygy gördük biz. Birinji Gurbany Berdimuhammedow bizim pulumuza sadaka berip ýaşulary ýygnap şo ýalan sadakada agzaçar eden kişi bolup ýaşular ulanyp ýa-ni ýaşullardan elitni sadaka abyazny atriat ýasap inni märeklerini geçirip başlady. Şul maskarçylyk bütün dünýäye ýarady. İkinji maskarçylygam keza türmeye düşen, dürjülük işini bilmeyen bir tane goşgujuk ýalan adam, ateist olan bütün ömrüni 1932-nji ýylda doğulan, 82-nji ýylda da ardan iş rahmetini guturan, hemme iş wagtyny ateist bolup işleyen adam häzir ýa-ni nusku hökmünde ýaşlara ve onu ýa-ni onun kultuny gurmakda Gurbanyly hereket barny diýär. Ine şu maskarçylygam gördük ýalnızca. Tezini öz pikiriňizi aýtsaňyz şu ikisany maskarçylyga kim Türkmenistan maskar edýär? Bizlermi? Halk üçin, watan üçin, halkyň arkasynda durup, halky gorap, konstitusiýamyzy gorap hereket edýän adamlar hakykat aýdan ýa-da kezzapçylyk edýän, şular kezzapçylyk toporlaryny döredýän, elitni atriat, sadaka bäzny atriatlary döredýän, elitni atriat, ýa-ni arkada aýdymny aýdýan atriatlar döredýän, elitni atriat halk maslahatyna arkada şöhrat gygyrýan atriatlar döredýän Gurbanyň serdarmy ýa-da biz? Ine şu bir pikiriňizi aýtsaňyz şu arada. Bu bir nesile geçip gelýän bir yani oğurluk, cümrülük, bular bir-birine onu geçirip gelýärler. Bunun soňuny bermesek, bu ýene de dowam etjek. Bu Kerimguly diýdi, ýene onuň oğlunyň oğly öyle boljak gitjek. Onsoň bu ýaşullara beýle bir don giydirip belki de gorkyandır başka bir renkde donlu gelse de значит başka adamlar diye. Olaryň bir sanalygy özüniň adamlary bar. Olar gelmeli. Onun şol berilýän sadakalaryna diýip düşünýän. Onsoň yani doğrudan çok yani göz gıynandırıcı bir zat. Bizim ulu yaşlarımız bize görüldü olmalı. Yaşlarımızda görkezmeli, yol görkezmeli, nehili demokrasiya olmalygyny gıynansak da inhaşynýaly yerlerde biz olar görýäs. Bu gatty bir gıynanç berici zat, utanç berici zat diýip düşünýän. Bizim şu wagtky edýän efirlerimiz yaşları görüldü olmağa çağırıyız. Biz dünyalı ayrılganç zatlardan Gurbanyň edýän yolundan ayrı olmalı. Yani gowlugy ayrı etmeli bular. Nirde bizabraziýan barlygyny, nirde de demokratiýan barlygyny. Yani yine arada ejesi vefat etti.
Eger sen bir musulman olsan, yani bir Mekke gidip gelen adam bir sevap kazanmalı. Türmedeki yatan bendeler var. Otaydı. Onları buyurmalı. Şeyden birazcık sevap görküz, sevap edip halkına birazcık görüldü olmalı. Yok, o da yok. Müslümançılık yok. Bu okulun sadakalar, berle sadakalarım men anlamayan, yani kabul olur mu, olmaz mı? Sağ olun, köp aydınlık için. Ine hormatly vatandaşlar terdim. Ine şu kult lichnessi diktaturu diýilýär. Ünsverin. Gurbanyň ortada, sağ tarapda eliniň sağ tarapynda arkadagly serdagly arkadagly velosipedçi serdar. Beýlik tarapynda ýaňja dören ýanky olan bir kezzap, ýaňy dören başlan kezzap Kerim bolup. Şu ýerde mälik kulu ýeten. Bolmasa hemme dinastiýany görürsiň. Ine Gurbany uly Türkmenistan gurýarmy ýa öz paçalygyny gurýar, öz dinastiýasyny gurýar. Terdim. Kakatyna eýýäm binalaryň atlaryny, şekiller goýup ber, taryhyny muzeýler açyp ber. Bul öz arkadagyny ýa çalyşyp paçalygy taýýarlaýar. Oňa öýde eýýäm belli, ogly belli, aktygy belli, eýýäm paçalyk gidip başlaýar. Men şu itizatlary size düşündirjek bolýan. Şoň üçin biz şular kezzaplar durulmasak, watan gider elli. Maňa tapawudy ýok. Kim bolsa şo bolsun. Ýöne toprumyz der. Son görüşmek giç bolur. Poýdydan soň görüşeniň tapawudy ýok. Ine şu ýaly sadaka geçirenlerine halktan saýlanyp öňde oturup beýliklerim spektakla gelen oýunçular. Elitni sadaka bäzini atriat, Ahal velayetin atriady, Mar velayetin atriady, Lewap velayetin, Balkan velayetin, Daşoz velayetin atriatlar var şöyle. Maskarçılık däme şu. Inni maňa da söz berseňiz, menem bir aýtjakladyma biziň watandaşlarymyza akyr sapara. Gaýda. Hormatly watandaşlar, üns beren bolsaňyz, Gurbanyň atly kezzap özüni gahrman arkada etdi. Atasyny uly derejeligi bolan gahrman etdi. Onun adyny binalara goýdy. Şekiller goýup başlady. Ogluny prezident edip arkadagy Serdar diýen kliçkasyny goýdy. Ejetine başlap döwletimiziň puluny sadakalar we alaçalar geçirýär. Meniň size bir soragym bar. Gurbanyň Türkmenistany öz hususy eýçiligine geçirdimi? Döwleti öz mellegine öwürdimi? Kezzap özüne iksan gahrman adyny alan, Niyazowy öldürüp ýurdu basyp alan bandit bütün dünýäni demokratiýa gurýan diýip alýan siýasy kezzap, halkyň pullaryny we saýlaw setlerini ogurlan, ogry, arkadagy biz tutsak etmelim ýa-da imsim uly adalatsızlyklar, biýdüzgünçlikleri seretmän arkadak kliçkasyny kezzap Türkmenistany paçalygy geçirýänini seretmän uhlap gelmeli. Aýdyň şu zatlary, ýazyn kommentariýada biz näme etmeli? Üýüşüp şular tutsak etmelim ýa-da biýdüzgünçligiä, biadalatlyga seredip imsim ýolunyň aşagyna gizlenip iş kommersanty, iş migranty, üsün kommersantlar bolup watansyz adamlar bolmaly. Ýazyn kommentariýalarda. Akpesapra Nurcan, egerde aýtjak boýjaklaryňyz bolsa aýdym, bolmasa men efiri tamamlajak bolýam. Şu wagt ayaklanmak çaresi gidip dur. Yaşlar oturmam, vatan elden gidip barýar. Seredin, ne hili günlerde galdyk. İnha bir komment yazıptır. Türkmenistanyň yarısy türmede, yarısy Türkiýede diýip yazıptır. Doğru diye. Ine şonu durdurmaly biz. Şo çarelere gatnaşyň. Her adam öz goşandyny goşsun. Sağ olun. Akyr sağ. Men aýtjamy Türkmen özü gaýrata galmaly. Şonu gaýrata galyp nemetmeli. Bu zatlaryň bu maslahatynyň öňüni almaly. Binni ýolsa biziň
bütün aydiyana ata-babalarımızın kılıç gemrip müngülle kadanan, gan öküp kadanan ähli ada-abrayı 30 yılın içinde yere sokullu adamlar. Hiçten giç yaşı diye. Edil almalı tamını döremeka öňüne almaly. Emma halk şowatlar ahmal garly, atmyny berdi. Yaramaz adamlaryň sözüni dinläp öýlerine busup oturdular. Hiç wagt yaraşmajak adama Türkmen başı diýip at takyp yaranjanlar oňdaşyny juglanurýaka özleri baý bolmak üçin Türkmenler şol aýdylýan yalan zatlara ananyp oturdular gynantagam. Inni näme boljak iş boldy. Maskaramız çykdy dogrudan bütün dünýä metdi boldy. Ýöne her halla çykmadyk janyna umyt bar diýär Türkmen. Hemem şol hiçten giç ýaşy diýär. Belki häziram bir çakdyr ýogsa dogrudan gorku bar häzir. Şu Gurbanly Berdimuhammedow bu nerte Bokurdondan tutup şol Hytaýyň baş tutany sen buddizma geçdiýse geçer şu. Ondan bu bütün halkın gelecegi yumrulýar. Bir gataýlygan zat bolar. Şu zatlar bolmaz diýmeň adamlar. Häzir Bokurdow eline, Hytaýyň eline Berdimuhammedowyň bütün rejimi kim ölmedi berse, kim pul berse şoň diýen edip bular bar, savalanaram. Öllüýse, ölü bilmese de savalanyp görer şoň aýanyň aşagyna. Şoň üçin durun, gayratyňyzy görkezin. Ýok diýin. Barmaň şol sadaka, halallär şol edýän işiňiz. Şo taýda iýen zadyňyz hem halallär. Ol Berdimuhammedowyň dawana daw däl. Halkdan oğurlanyp, alınıp, halka aç koyup, çağacıklary, eneleri, özüňiz ýaly garry adamlar aç koyup, şolun hasabyny size berilýän imit şol. Doğru. Şoň üçin şondan çeke durun. Gaçyň sodatlary iýme. Halal ýejek bolun. Bir döwüm çörek, bir suw bilen bir kasa suw bilen bir döwüm çörek iň bolun, şonu halal iň. Doğru. Ana men aýtjaklarym. Doğru. Sağ olun Ahmet Apa. Biz her wagt sizin pikirlerini dinleýäs. Siz uly ýazyjy, uly ýanky möçberde ýazyjy. Ine men arkamda watandaşlar seýretseňiz, Kepçabaş we beýle kitaplar bardyr Ahmet Apa. Ýörit goýdum. Okuýas, ýazarlyas, sağ olun, dörejeliň işiňizde de uly üstünlikler. Orada aýyna hemme watandaşlarymyza birinji bilen jan sağlyk arzu edýäris. Ikinji bilen hiç wagt Türkmen namysyny ýitirmeler. Hiç wagt Türkmen boyun eýmeler. Azat bolmaly we dine öňe gitmeli. Ine şonu biz size arzu edýäris. Türkmenem galar bir gün biz gatynan ýat, ine şoň üçin hereket edýäris. Oşuň biziň çärelerimizde häzir aýakdan çäresi gidip dur. Egerde oňa goşuljak bolsaňyz öz çäreňizi ýanky başlangda hereket edin. Biz azatdymyza hükman barmaly, hereket etmerde bereket ýok diýipdirler. Şunuň bilen biz efirimizi tutarýas, hormatly watandaşlar. Bizi ýazarlap dinleýänimiz üçin köp taňa ýakasyň videolar paýlaşyň, paýlaşmasaňyz aýdyp durun, ine şu ýaly DWT topory, şu ýaly demokratik platforma we içine bir toporlar ýa Erkin TV radio, DWT blogerler, aktivistler bir topor ýanky toporlar demokratik platformasyna ýürüýte Türkmenistanyň azatlygy üçin işläp ýörler diýip ýaýradyň şu maglumatlary. Sağ olun hemmäňize inlik gepleşikler çeldi. Sağ olun. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun gaderli ýerleşler. Oradalarınız kabul olsun. Sağ olun. Hoş sağ olun hormatly watandaşlar.